Ýeke sen, ýeke. Ýeke. Ýekeje özüň, ýeke. Ýeke! Aşyr ýeke! Aşyr ýeke! Aşyr ýeke! Ýeke bolsam ine. Şeýder oturardyk. Aýalyň bolmasa, maşgalaň bolmasa. Aşyr däde diýerler, aga ini diýerler, Ol obada gelin diýip toklujygymy iýerler, Ol obada gelin diýip işşejigimem iýerler, Iýerler-ä iýerler, işşejigimi iýerler, Ol obada gelin diýip toklujygymam iýerler. Iýerler-ä iýerler, bar toklymy iýerler, Ol obada gelin bar diýip bar toklymy iýerler. Iýerler! Gelin küje zat küje, barysy ýalan bulaň, Gelin küje zat küje, barysy ýalan bulaň, Hany gelin görmedim, hyrçym men dişledim. Hany gelin görmedim, hyrçymy men dişledim, Dişledim-ä dişledim, hyrçymy men dişledim, dişledim. Daşy mally zaňňarlar sürini halas edewür. Edewür-ä, edewür, sürini halas edewür. Gelewür-ä, gelinjan, gel-de maňa ýetewür. Aziz däde! Aziz däde! Itleň ýygnadyr-a bu. Itmi ýa gaplaňmy, ýolbarsmy näme bu? Şu mal eýesine çekmese şumluk diýe. Bu deri soýjak-a bu itleň-ow. Asyzada! Salowmaleýkim! Waleýkim. Aý dereleri söküp zordan tapdym aý seni. Abi itleň aýyrda o itleňi. It dämi näme o gaplaň ýolbars ýalymy o? Şunçaň boşatman aşyr barmaz ýanyňa. Belli bilen sen. E gulaň kerme eşdeňokmy? Be, baý bolaýşyň aşyr adam. Nätip muň uguny ýekeräp borka? Tapdym. Aşyr däde! Çopan hakyň getirilendir. E getirseň getiripsiň-dä onda. Şeýdip ondan gygyryp durmany düzerledik şeýdip. Eý, adamlar! Aşyr Ketjäň ogly Çerkez Çokully gullukdan gelendir, how! E gelse gelipdir. E geler-dä bu. E gelse çopan taýak. Hany goýunlaram şoňa garaşyp otyr. Buşluk-ha, buşluk! Aşyr Ketjäň goňşusy Gara Kempudyň ogly bolandyr, heý! Çagadyr dana. Wagty gelse bolar-da. Ohohow adamlar eşdim eşmediň diýmäňler how. Hoja Durdyjan Aşyr dädesine we Aşyr keçje dädesine obadan bir dully gelin bilen guda bolup gaýdanlaryna how. Dully gelin meni dilimden aýraraýyn sen hoja. Ha düş aşak düş düş. Düş gel bäri. Evet git hadi git. Git. Git tanaň yok bunu. Yok mu karabu? Hocam geldin mi sağama? Hani gel gel geç geç. Git. Git yok bol. Tanaň yok mu? Git. Ay ýygna bor o buluň o. Yok yok ýygnadım ýygnadım. Sagaman geldiň dämi hocam? Ay gurgun geldim. He. Menem bärde çaý içip otyryn. Tamam, deri baryny sökdüm dary. Her gele şu ýerde ýygyş ýerde oturýan aslynda. Men bärde oturýan. Bolýar bolýar. Geç hany. Geç. Töre geç töre. Aý ýok bolýar. Ýok ýok süýş süýş aňryra süýş. Aý bolar maňa maňa. Arkaýyn otur arkaýyn. Ene häzir derrew. Men ýörejek ho men. Ýok sen ýöremesene dur. Wagtym ýok men gaýtjak bu saman düşürdim gaýtjak. Samanam düşüriler ýörer hojam. Azajyk garaş häzir derrewjik bir käse çaý iç. Özüňem bir ýeriňde oturan goý. Bir çopan diýende bir goşunda bolmaýarmy? Her gezek şu dereleň içinden şu nirde bir ýygaş ýer bolsa, bir tümmek ýer bolsa, çukur ýer bolsa şeýle otyrdylar. Gowumy goýunlar? Ha, gowy. Bagyrlar gowumy? Gowy, gowy hojam. Hojam. Gygyrýan eşdeňokmy? Eşitdim, eşitdim, ýaňy derrew eşidip ýanyňa bardym-a. Itler kowandyr derrew. Gözüň küteldim, gulagyň küteldim, näme eşdeňok gygyranda? Ýok, ýok, hojam. Gözümem kütelenok, gulagymam kütelenok. Eşidip otyryn hany men seni. Saman gerekmi, bolmasa Kakabaýyňka Italmanyňka alyp gitjek ony. Hojam, samanyň işi haýyrla. Hany ýaňy sen neme diýdiň-ä bir oba bardym. Kim? Bir owadan dul gelin diýip bir zat diýdiň-ä. Gulagyň jam ýaly edip şony eşitdim diýip. Eşitdim şony eşitdim. Aýtsana yzyny. Aý bolýar ýa o zatlardan gürrüň mal gara gowumy meň wagtym ýok men gaýdaýynmy. Bu nähili wagtyň ýok hojam. Ýaňja baş otursana hojam. Häzir bara bir käse çaý iç derrew içdekden taýyn bolýar. Bir dul gelin howwa yzy näme ondan bardyň oba. Asyl däde. Hä. Hojam näme diýdiň ýaňy? Bir owadan. Asyl däde bir bir oň üçin bara bir O gelniň waspyny nädip aýtsam, söz bilen aýdar ýaly, ony goşgy bilenem aýdyp bolmaýar o gelniň waspyny. Wah, hojam, gazal bilen aýt, aýdym bilen aýt. Aýtsaň bolýar, aýt. Nähili gelin özi? Aşyr däde. Hä? Aşyr däde. Jana. Aşyr däde. Jana-la hojam, diňleýän iki gulagym sende, gözümem sende. Bagdaky gül ýaly, Aý ýaly edil. Saňa tapyp gaýtdym bir görmegeý dul. Söz aýdyjy baryp söz aýdyp gaýtdym, nämäň bolsa etsin, men aýtjagymy aýtdym. Hojam, seň serpaýyň, seň serpaýyň bir, Ýeri, ýeri. bir işlekli. Bir işşek pişseňem tokly-soklyň o gelin gelmeýär-ow. O näme, beýle näme ol, gelmeýär diýip, asmandaky aý-baý ol? Aý şol. Aý şol, asmandaky aý şol. Aý ýaly owadanmy hojam? Bolýar-a şo gelni goýaly men gitdim. O nähili goýaly hojam, Nirä? otursana, otursana hojam. Mus-mus diýmedi, Mustapa diýsene. Näme bermeli, näçe bermeli, näçe goýun, birmi, ikimi, üçmi, dörtmi, bäşmi? Altynam sana. Altyňam ýüzüne seretmeýär ol. Men gaýtdym, boldy, gerekkä şu gürrüňler. Nirä sürmeli, saman aýt. Ýok, samany hiç-le hojam. Bolmasa äkitjek, Italmaz-ow, kakabaý äkitjek ony. Howlukma, howlukma, howlukma. Onda näme, näme etmeli onda, näçe, näçe gerek? Şu gelniň özüne on, maňa-da bir gyrmyzy don. Boldy. Hojam, donuňam haýyr, onuňam haýyr. Hany, aýtsana, näme gürrüň etdiňiz? Meni aýtdyňmy, şuny ýaly adam diýip? Seni öwdüm. Meni öwdüňmi? Ýerde gökde goýmadym. Aý, oňarypsyň hojam, oňarypsyň, oňarypsyň. Aý, berekella, tamam şeýle. Aý, şeýle ýüregi ýuka oglan diýdim. Oňarypsyň. Süri-süri maly bar diýdim. Hä. Eli açyk, göwni açyk diýdim. Oňarypsyň hojam. Gözüniň çorbasy akyp duran bir bir gowy adam diýdim. Aý, oňarypsyň. Aý, göwnünden turdum-a, süri-süri maly bar diýdim. Hä, berekella hojam, tamamam şeýledir senem berekella. Onsoň bu süri-süri maly eşitdi-de, göwnüni böldi oturyberdim onuň ýaňky. Aşyr däde, aýal maşgalaň özi ýüregi ýuka bolýar-da. Dogry, dogry. Aý, dözümsizräk bolýar-da ol, näme biz ýaly-da, aýal maşgala dözümsizräk bolýar. Dogry aýdýaň, dogry. Ýüregi juda ýuka eken onuň. Dogry. Onam hojam ol o gelniň häsiýetini, bir aslyny bir bilişdirdiňizmi? Halal maşgalamy özi? Onsoň birden ýöne bugna göwnüni bölse, ertirem süriňi bölüp gidiberse bolmaz-a ol. Aşyr däde arkaýyn bol. Arkaýyn bol şu tarapdan. Şeýlemi? Gaty halaldyr. Hamyr maýasy halal oň. Onda näme otyrys hojam? Bol bol tur çaltyrap çaltyrap ýör ahyryn. Ol işlik neýle? Ýok, soraşyp ideşip kimdigini bileli ahyryn. Haýwan ysgaşa ysgaşa ynsan soraşa soraşa diýipdirler hojam. Derrew ýola düşmeseň bara, häzir garaňky düşjek. Ana gün eýýäm sallandy. Garaňky düşse-de ýüzüňi garaňka tutup gitmek bolmaýar. Näme gitme, men-ä elmydama gelýän garaňky. Ýok, ýok hojam. Şaýly gelin gabat gelýändir. Çynyňmy? Hawa, arada Könegalada maňa iki sany gabat geldi. Iki sany şaýly gelin. Nämä gülýäň? Aý, Aşyr däde, daş töwerekde şaýly gelin bolsa, ony nä bärde ýeke özüň otyrsyň? Günde birini çagyryp, çaý-süýt iýip oturmazlaňmy? Hojam, sen oýun ýadyňa düşýär. Ony görseň, oýun ýadyňa düşenok. Iki injigiň saňňyldaberýär. Saçlaň syh-syh bolýar. Şoň üçin çaltrak ýola düşmeseň, garaňkyda görünýär şaýly gelin. Çaltrak ýola düş, o gelinem haçan gelmeli, haçan gitmeli Bolýar, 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 düşekle. Bolýar. Bol çaltrak o samanam düşüräý, men özüm alyp galaryn. Aý, çöl-de mümkin, her zat duşýar. Her hili zat gabat gelýär. Arada men dördüsinem gördüm şoň. Aý, men gaýdaýyn. Hawa, şeýt, gaýt, gaýt çaltrak. Ajy däde. Hä? Onuň özi-me seni synlap görjek diýdi-aý. Menimi? Soraşsynlar, soraşdy, ideşsinler. Gelsinler, menem görmeli-ä ony. Eşitseň çalşyp meň ýanyma baralyň daýy öz eşiklerimi bererin saňa. Bolýa bolýa. Aý onda işleklini sen ýanyma alyp berersiň näme? Bolýa bolýa işleklini. Men ýolly ýerin dä onda. Bolýa işleklini ýolly ýersiň men häzir ýanyňa salyp çykyp bererin. Men indi bar her gezek seni ol dereden derä gözläp ýörjekkä goşuňda otur-ow. Bolýa bolýa bolýa. Goşuňda otur. Bolýa hojam. Aý onda men garaňky gatnaşmaga gideýin samany erte ýetirerin düşürmäge-de wagt ýok eýýäm garaňky düşer. Bolýa bolýa häzir derrewjik işleklini sen ýanyňa salyp çykyp bererin bolýa. Ýanyma salaý boldy. Çaltrak bolýa çaltrak. Garaňky düşmänkä ýola düş. Azyr Sen bagtyň daş ýaly. Sen maňlaýyň daş ýaly Azyr däde. Oglum şu. Hawa. Hemme zat üpjün hol. Hawa ýöne bir içine bir erkana girip çykyp dursa. Sen aýtdyň dämi? Şuny ýaly agam bar, şeýle ýagdaýy gurup durak zat diýip aýtdyň dämi? A men-ä ýokarragam aýtdym öýdýän Azyr däde. Hemme zat gül ýaly. Aýdan bolsa boldy da onda men näme gerek ony. Suratymy görkez boldy. Ine şuny ýaly adam diýdi. Aşa däde bu gürleşip görme bir pikir alyşmaly bir derrew öňküde bolýa goý ýöne suratyny berip ýöne. Ýok suratyny görsün ondan göwnüne ýarasa men gelip gürleşäýerin. Bolmasa da suraty zyňsa da men goýsana Aşa däde goýsana bunu. Goý goý goý. Özüň görmeli özüň bilen gürleş bolmaly ol. Ýok öýdýän öýünde. Ýok bardyr bardyr. Ertir geläýer bolmasa nimesi. Ýok ýok yza ýol ýok dur şurada dur. Ýok bolsa näme etjek bärde garaşyp. Gymyldama diýýär. Ýok öýünde ýok. Ba ba ba. Başdan soru bolýar. Waleýkim essalam. Gelip bu men hoja. Kim hoja? Ýalňyşýarmy? Hoja bolupdyr sen bir tanamaýan gapyny açyp ýatdyr-da bolmaz-a hoja men diý. Ýok men getirdim çopan agam. Näme? Çepen agam. Çopan çopan diýdim. Salam gurgunmydyňyz? Şonda-da beýdip gapyny kakyp dursaň goňşy-golam geň görer-ä. Gel. Şükür Hudaýa. Gurgunmydyňyz? Şükür Hudaýa. Şükür Hudaýa. Şu agam diýenim. Geçiň geçiň kürsä geçiň. Geçiň. Geç geç geç. Bi onnoň aslyňyz kimlerden bolar? Aman ketçe! Aman ketçe! Aman ketçe! Aman ketçe kakam men. Hä, kakaly, kakaly Aman ketçe. Bu-da oň ogly-da. Onuň şo ogly özem şoňa meňzeş, kakasyna meňzeş. Aşyr çeltek. Çeltek? Çeltek diýýärler. Bi Aşyr ketçe diýeniňiz-ä düşnükgil bolýn. Bi çelpek diýýäňiz toýda-tomguda ýaga atylyp bişirilýän çelpeg-ä däldir-dä? Ýok, ýeňňe, Bossan ýeňňe. Ol, o, bu çelpek däl-de, çeltek, çeltek. Ýigide çykdy o jogap. Ol obada goýlan lakam-da ol. Neme, biz çeträkde oturýardyk-da. Ondan soň üçin çeltek, çeträk diýip. Aý, obaň çetinde oturan bolsaň, o, çeltek. Aşyr çeltek diýäýiň, Aşyr çeltek. Bizem her hili lakam eşitdik ýöne çelpek diýen lakamy birinji gezek eşitýäs. Çeltek diýiberiň. Bizem näme, ýedi ýyl bäri ýeke oturandyrys. Özümizem gaty bek oturandyrys. Altyn bilen aparyp, kümüş bilen goparaýmasaňyz, ýerimizden gozganjak gümanamyz bolmaz. Dogry aýdýaň, elbetde, elbetde. Eý, hoja, altyn kümüşden tutdur burada. Oturybersin aýaga. Aýal maşgala jany gulagyndadyr. Eýläne geçip ýelse, janym diý, gurbanym bolaýyn diýip daşyndan pyrlanyber. Şeýlemi? Hawa. Bossan gelin, bossan gelin, ýöreýşiň sen messan gelin. Bossan gelin, bossan gelin, ýöreýşiň sen messan gelin. Şanyňa daýan ýessan gelin, ýessan gelin, ýessan gelin. Bossan gelin, bossan gelin, şanyňa düzýän jessan gelin. Geldiräýdim kagyzmy? Ynha hakyt zynjyrlaýmaly düňk däl ekenmi? Düňk dälmi? Hawa. Aý, Bossan gelin, men dek kakyp oturan daňk dälsiň gördüm. Süňk gemirip oturan süňk dälsiň gördüm. Men öýkeligimden gaçyp ýören ýük dälsinem gördüm. Men, men çüňkde oturan çüňk dälsinem gördüm, ýöne düňk dälsiň men-ä göremok. Görmedik bolsaň ana ýeňsäňde dur düňk däl. Men yşyk dälmi? Toba, toba, toba. Duýgy duýduňyz, duýgy duýduňyz, halys başym gözüm aýladyňyz. Gowusy gürrüň dowamy, soň gürrüň dowam edäýsin. Bagyşlaň, bagyşlaň. Bagyşlaň, sag boluň. Sag boluň, sag boluň. Söýgi düýdi, duýgy düýdi. Gözüm başym çaşyrdygy. Ölmeseň her zat görjek. Toba birhili aňkam aşan ýaly boldugy. Waý. Agzyndan tosa berse tomaşa eýläň bizi seniň jana tabşyryň turuň gaýdyň öýüňize. Salama gelen gyzlar ak ýüzli maralym. Sen meniň maralym, gül ýüzli maralym. Owlajygym eý, owlak bakar eý, Owlajygynyň eý, alyny sakar eý. Ene, alyny sakar-da hem. Eý, Aşyr däde! Aw! Ýoluň gyrasynda oturybermeli-dä, bir goýunlar-da ýoluň gyrasynda bakaýmaly-ow. Hoja! Geliber, geliber, geliber. Aý, nirä otdurak geliber, şo ýere sürýäs-dä sürini. Gel hany, gel, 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 geliber. Gözläp-gözläp ýütüm çykdy boldy. Hojam, senmi-aý bi? Geldiňmi sag-aman? Hawa. Näme bolsun? Aý, şükür. O, ýetimmi? Al maňa bir. Radiator, men radiator, maşyn radiatory. E, şol deşildi-de, şony bejerdeýin, ussa bereýin-de şuny. Ýok, muň enesi bar. Sürden gelmeli häzir. Heý, gowja ulag eken. Bir ýetim tokly bolsa bersene maňa. Radiator ýamadaýyn-da. Guzyň işi haýyr-how. Men enesi bilen bereýin şoňa. Ýöne, aňyrdan näme habar? Arak baryp gaýtdylar, nähili boldy? Näme? Habar barmy? Masgara etdiň-aý, masgara etdiň-aý meni. Näme boldy, näme boldy? Hakyky düňk däl ekeniň sen. Çüňk däl ekeniň sen. Dep kakyp oturan daňk däl ekeniň sen, dogry aýdýan. Näme boldy? Haýran galdym-aý walla. Näme tutdurman ýaňy oň öýüne baryp. Ýok, hojam, sen özüň diýdiň ahyryn. Aýlanaýyn, täzäm senden diýip daşynda pyr-pyr pyrlanyber diýdiň ahyryn özüň. Eý-waý. O pyrlan diýenim bilen o bir tutdurman tans et diýen bu men jan dogan. Aýal maşgala bir bir şeýdip bir seretip bolýandyr bilemok men ony. Bir ýakymly sözüň bardyr-a bir goşgy aýtmaly bir bir halaýjak bir gowy göräýjek gürrüňlerini aýtmak bu şo pyrlanmak şol tutdurman tans et diýen bu men jan dogan. Bir azajyk işle-de bardyr-a o sende-de. Haçan? Şondan soň habar tutmadyň ondan şondan. Şu owadanja gelinden, Bossan gelinden. Men-ä indi bar-a gije-gündiz ýatsam ara düýşümde, tursam huşumda, eýläk seretsemem Bossan gelin, beýläk seretsemem Bossan gelin, guza seretsem, owlaga seretsem diňe Bossan gelin. Aklym aldy. Habar tutsana hojam, gitdi how. Aý, Aşyr däde, mundan soň men-ä barmana utanýan-ow. Şu ýagdaýda-da barmana utanýan. Utanma. Onsoňam bar-a, bäş tokly üçin men baryp oňa ýene diýip. Nämäň bäş toklusy? Tokly diýdim men saňa. Waý. Boldy, boldy, boldy. Düşünikli dost. Toklyňam gerekkä, guzujyňam gerekkä. Ala-da gel, ine-de sen. Özüň bar, özüň gürleş, hoş wagtyň. Hojam, hojam, dursana how. Näme, näme, näme boldy? Gyzyp gidibermesene. Toklyň gürrüňi ýok how. Men saňa saýlama alty sany tokly bereýin. Goýulan ýagdaý gowumy? Wiý, gurat-a, gurat toklular. Neme? Onda alty goýun bolsa bir ker, ker, kör, agsak goýun gerekýä maňa. Ýok, ýok. Arassa bolsun, goýun semiz bolsun. Arassa, gurat. Hany bolýa, ýene bir gurtmy, tilkimi bir barlap göreýin baryp. Bir habar tutup görsene, habar tutup gör hojam. Agaň aýarsy bolsa erbet bolýan eken. Dogry, dogry düşünýän. Men şoňa neme edýän, a tokga gözüm ilenok, alty bolmasa ýedi bolar, näme bol. Altysyny saýlap bereýin men, alty sanyny saýlap bereýin, tokly. Saýlama bolsun-da. Bolýa. Hojam, ýöne sen bilýäň aýtdy weli, meň gadyrymy Taňry ýalkasyn. Özem bar-a, seň saýlap bilşiň diýsene, akja gelin, tüýs meň diýýänim-dä. Bossan gelin, messan gelin diýip. Onda men balaýyn-a. Aý, şu durşuma baraýsammy kabaýadyr? Şu durşuňa barsaňam bolýa. Asyl däde, mende bir gowy telpek bar-aý. Aý, şony geýýäň welin, bir hili akylyň goýalan ýaly bir Sözleň gürrüňiňde bir sallably bolýarsyň. Aý o gelnim akylly how. Her sözüň pikirini biljek bolýar. Aý menem bildiremok-da. Akja gelin, bossan gelin. Menem özüň bilýäň. Bir söz diýen, o taýyndan barýarlar. Aý bilýäň-le sen hojam. Onda men bileýin, gurtmy, tilkimi? Şeýt, şeýt, şeýt. Bolýar, sag bol. Bolýar, şu ýa guzujygam ýatdan çykarma. Bolýar, bolýar. Ýetimçe diýdim-ä. Bolýar hojam. Bolýar. Saňa mança bar hoja, saňa mança bar. Men naçar garaşaýyn saňa. Hä? Ha eşitmedi. Barsa bolýar. Oglan çok oglan bak. Çaý içip otursana goňşy senem ýöne şu eliňdäki hasap hesibini goýmadym. Çaý içsene bir süýji, köki. Sen kökeden iýip gördüňmi? Täze köke. Aý nirip çykaýdy? Öz kökämi? Süýji. Waý, men muň bilen öýjejik çaý içäýiň öýde. Çaý içip otursana me. Alsana gaý. Waý, waý, waý. Bossan goňşy jora. Bir hili soňky döwürde sen tiljagazyň süýjäp, süýjäp barýaňy. Goýsana gaý. Äý, sen bir zad-a diýjek bolýaň. Hany, ýürejiňi dök hany. Özüň bilýäň, şu gudaçylyga günde biri gelýär, biri gitýär, biri gelýär, biri gitýär. Şularyň arasynda bir mally-mülkli biri bar welin, ýa şoňa hoş söz beräýsemmikäm? Mally-mülkli, gurpluja Tüweleme, tüweleme. Elbetde hoş söz ber. Waý, agyz diýýän-ä, şu wagta çenli oturybildiň-le, şu geleni gaýtaryp, geleni gaýtaryp. Haý, adama göwnüň ýetmän geçdi, birine gaýky diýdiň, birine küýki diýdiň. Agyz, waý, senem entek ýaş-a. Geljegiň öňünde seň. Ol aýtýanyňam dogry görjegim öňümde welin ýöne şu sen maňa şu öwünýä diýmesene. Ýoýoýoýoýoýo agyz waý waý Bossanjan şu wagt çenli näçe gezek ýanymda öwündiň heý saňa ýekeje gezek sen öwünýäň diýdimmi saňa diýen däldirin diýen däldirin gyz. Hawa, men şu ara jygyllykda alan şu söwdalarymyň bir hasap-hesibini çykarýançam, öwüniber, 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 eger, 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 saňa öwünýän diýmen, öwüniber bakar, aýdyber, hawa. Şu mahal menem diýýän-ä, şu dakyny bilenmi dakynyp, sepini bilen müşkanlarymy sepinip, köçä çyksam, şu men diýen jahyllaňňam şeýdip, Aňkaryp galjagyny şindem bilýän. Wah, ýogsam näme, hawa aňk edersiň. A gyz, o söz aýdýanam bir gurpluja, baý, bir gurpluja bolsa diýýän-dä. Onuň şu salybileniňi salgynyň, alybileniňi algynyň, sögseň ýöne hiç bir berjekkä diýip durubermesin goýsa. Ýok-la, maňa zat gerekkä. Hiç zat gerekkä. Ana, görýäň-ä, sandygym depme dykyn. Bu samolýotdan sygyran diýersiňmi, bu çüý deşen diýersiňmi, kanal tolkun diýersiňmi, şu ýok zat ýog-a içinde. Eý muny. Şu geýsek utanýanam bar-da. Geýsem utanýan? Hawa. A gyz, bu neýli matagy? Täze çykan. Ýok-la, birhili ala-bula büjür-büjür. Men-ä şo matany geýmäne-de birhili utanýan. Wah, Bossan goňşy jora, sen o diýen matanyň möwriti bireýýäm geçen. Seň oň bar-a, o gaty ýöne dogumlyja, gurpluja bolýan bolsa bar-a, sen oňa kompýuter diý, onuň Toýota diý, Mersedes diý, traktor diý. O kompýuteriň näbilsin gyz ol bu sypaýy, sähraýy görgüli. Aý, ol-a ol Gowşukly torunly gumdan gelen gurplujadyr-da. Waý, oň ýaly bolsa olar gaty gyzykdyr-a. Gaty gyzykdyr. Şu salybileniňi salgynyň, salybileniňi salgynyň. Hawa, o bäş sany köşekli düýedi, on sany sygyrdy, göleli sygyrdy. Hawa, ýüz sanam goýundy, 300 sanam towukdy. Nä tapaňokmy, diýiber. Agyz olarda şonça zadyň barlygyny nireden bilýäň sen? Agy bilmän näme gaýda ony gaty bileris baý. Arada durýana. Hawa. Kim? Äý bir tentek çopan telpek. Kim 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 kim? Bir tentek çopan telpek diýän. Aly öý kakylýan ýaly gapy. Waý, kim geldikä gyz? Geliberiň. Geçiň. On sany tahýa. 20 sany. Agaý, adam tutmalam däl ekeni. Ana arada duran özem gelýär. Salowmaleýkim. Äleýkum salam. Sypatda nähili telpegiň teplowozyň tüssesi ýaly. Abbas ene, men-ä biraz soraýyn diýdim. Biz arada gelip gitdik-de siziň öýüňize. Biz gurt bolup gitdikmi ýa tilki bolup gitdikmi, aý bir hili düşüniksiz boldy-da. Şol biz gurtmyka, tilkimikä, şony biläýin diýdim men. Oý, çopan telpek. Menmi? Hä, dagy kim? Aý, bu neme, guda, aý bu ýöne bir aýdyraýan sözle bir. Bu häkimi dile geldi, bile geldi-le. Sen bar-a, şu tilki boljak bolsaň. Ýok, gurt boljak, gurt, gurtdurys biz. Aý, bir gurt ekeniňem-dä. Sen gurt boljak bolsaň, gaty mert bolgun. Gurtdurys, mertdiris biz. Özüňem gaty berk bol. Biz seni synagdan geçirjek. Menimi? Hä. Aýdaýla, sen özüň kim borduň? Menmi? Men şu dul gelniň doly ygtyýarly we ynamdar wekili. Aý, wekil daýza jan, jan dogan, synagdan geçmeli. Bu men däl öýlenjek, men däl, başga biri. Men däl öýlenjek, başga biri. Synagdan geçirjek. A şol başga biri bolansoňam seni synagdan geçirjek däl. Seň üstüň bilenem o ýigidi synagdan geçirjek. Ýigidi dostundan tana diýipdirler. Telpegini ýegregiň kekiji ýaly edip maňa. Sen aslynda o ýigidiň nämesi? Çopanymy? Çolugymy? Nämesi? Men zaman aşaýan oňa. Samançysy. Saman eltip berýän, bet eltip berýän, aý garaz, ot-potuny eltip berýän, odunyny eltip berýän. Hä, samançysy diýsene. Alanda, ho, ýok, ol-a ho, gaýra howla bir maşyn saman düşür. Agaý, agaý, o howla-da bärki howla düşürmeli-ä. Otursana gyz, seňkä-de düşürerler-de ýöne, eňkiden meňkä bir düşürseler. Aý, wekil daýza, synagdan geçmeli men adam däl, men öň synagdan geçdim. Häzirem geçirip ýör meni synagdan, biri bar. Onsoňam siziň synagdan geçmeli çopanyňyzy özüm getiräýerin şu ýere. Ondan soňra siz oňa at bakdyryň, it bakdyryň, towuk bakdyryň, ýapdan bökdüriň. Ol siziň öz işiňiz. Men özüm getiräýerin şony, çopany. Aý, näme diýdi ol, haçan geljek diýdi? Waý, gitjek ýeri barmy gyz, gitjek ýeri barmy? Aga, senem gor. Eý, seň ýaly gelin taparda hiý gidermi şo? Senem gelmez ýaly gorkuzaýdyň öýtýän şolar-a? Gorkarmy, gorkjaga meňzeýärmi gyz şol? Wah, seň ýaly boýly, syratly gelin nirde bar, gyz, nirde bar? Gorkmasana, hany guý çaýy! Ýaňy içmedikmi gyz çaý? Waý, ýene içeris! Guý! Bar gyzgynjagyny demläp gelsene! Aziz Haw! Ýör saltrak gideýli ýöri. Nirä? Aý nirä diýýär aý bu? Garaşýarlar saňa ýöri. Kim garaşýar o kim garaşýar? Aý bossan maňa kim garaşsyn ýör diýýär saltrak. Bossan geldiň ýanyna. Nirede? Nirede? Nirede diýýär aý. E bu ýaşlar soň seýilgähde garaşmasa belle öýünde. Meň çogan saltrak wagtym ýok meň. Edil şu wagtmy? Haw haw ýör saltrak bol. Durdan mallaryň ýanynda adam ýok a men. Mallaryň ýanynda. It bardyr-a iki sany kel toklyň gürrüň edýäň. Bol çaltrak. Ha hoja. Men otdurak ýere süräýin mallym, otdurak ýere sürüp, o derä geçirip gaýdan o derä. Mün çaltrak, aý taýak goý, aý. Nirde garaşýar diýýär. Taýak taşla. Neme mün çaltrak. Garaşýan, ýör onda. Heý, gyzyl bar, gyzylda geçýäň ahyryn. Çykyp biraz irteret. Men öňüme seredýän. Ýa, seredýän bol, indi bir beýtme, howlukman-da bolsa, howlukma. Howlukmasak bararys. Men eşigimi çarşaýyn, bolýamy? Bolýa, bolýa, çarşaýyn diýeniň bar-a. Aý, jan dogan ol ilçi diýdimmi, wekil diýdimmi, bir aýal bar eken. Hawa. Sen maňa şeý diýýär-ä ol. Maňa diýýär. Hä. Bir maşyn hamyny sürüýinmi diýýär. Bossanyň özi dämi ol? Ýok, o bir goňşusy bar bir aýal. Hawa. O bir maşyn hamynyň bahasy näçe? Ol bilenok ol. Düşürdiňmi onnoň? Aý näme diýen ýok, seň ýaňa aýtdym. Indi özüň baraýmasaň bolanok. A men näme işläýin-ow onda? Aý özüň diýow, awçy men awçyladym o aýaly görüp. Aý bir hil. Indi. Geliň hany. Geliň bakalym. Ine şu meň howlym şu. Tüweleme, tüweleme. Geliň bakalym. Siz onsoň nireli bolsuňyz? Aslyňyz nirede? Biz neme? Neme ýeke tutdan gaýrat, ýeke tutdan. Waý, ýeke tutdan? Wiý, menem ýeke tutdan-a. Waý, ikimiz adyl obadaş bolsak nätjek, obadaş. Aý, şeýdip, şeýdip, sanaşyberseňiz, ideşiberseňiz, babadaşam bolardyňyz. Obadaş diýsene. Onda sen nemänem tanýaň bolup, Baba Baraban. Baba Barabany. Tanaýan. Baba Baraban. Hawa, tanaman näme. Mekdebiň ardynda haçan görseň, ol näme, depip kakar ýörerdi. A baraban dakamym şondan galdy diýip, enem pahyr gürrüň berdi. Ana şo Baba Baraban bilen men synpdaş, bile okadyk ikimiz. Baba Baraban bilen Ojar mugallym okatdy-a bizi, Ojar mugallym. Ýadyňa düşýärmi? Eý, toba estagpurla, sen o döwrüň adamsymy? A gyz, bu meň atam bilen ýaşdaş ýalylar. Meň bilen synpdaş diýýän Baba Baraban, synpdaş ikimiz, synp. Dur-how, dur. Synpdaş diýýän. Goý gelmez. Näme gyňajyňy ýeke tutuň ýapragy ýaly tapýan zadyň näme seň? Tapýan zadyň näme seň? Biz hol ikimiz gözüje ýaşdaş-a. Menem bar, şu agamam bar. Ikimiz ýaş, ýaňy bir ýerinden bir oglanjygyndan gelipdir. Gelneje, şu haýyr işiň arasyna düşme. Şu gyzan söwdan boşak bolma gelneje. Sen naşlata gowy düşünmediň özüň, jygyllyk işläp ýörsüň onda. Bolýar-a, toba, toba. Aýtmadygym, aýdanyma puşman etdiräýdim. Goja, bu Baba Baraban bilen bile okadym diýjek bolýar-a men. Ýeňňe birazjyk bulaşdyrjak bolýar. Ol ýaş ýigid-ä ol, ýaş. Otur-how, ýeňňe. Gulagyň ýelken ýaly Baba Barabandan nirde tapdyň? Nirden ikara Baba Baraban getirýäň sen? Bile okadyk-da, ho, bile okadyk-da. Ýeňňe, neme, biz bärik ýaş sanamana gelemzok. Biz bärik iş diýip geldik. Şeýlemi, goja takyr ýegen. Iş sanaşmaga gelen bolsaňyz bar-a. Öňki döwürde öýlenjek ýigide ojak gazdyryp synagdan geçirerler. Hawa, hawa, ojak gazyrýarlar, ojak. Hawa, hawa. Indi biziň döwrümizde olar ýaly zat ýok. Indi Hudaýa şükür indi internet, onsoň kompýuter, kosmos. Näme? Kosmos? Näme indi muny kosmos uçup barlap görjek bolýaňmy? Hoja, Berk bol, berk bol. Aý, Hoja takyr ýegen, biz ýerden aýagymyzy üzjek däl. Bizem däbimize görä synagdan geçirmeli-ä bu ýigidi. Ýer depdirip görjek. Sen ýer depip bilýäňmi şu agam? Diňe ýer depýär. Başga başaranok, diňe ýer depýär. Şonuň üçin muňa aşyr kepje diýýärler. Hany onda ýer depibilýän bolsaňyz, düşüň yzyma. Ýör. Şeýtsene how. Ýör oňa. Ýerden okduryp ýokary uçuryp barýar gelneje. Bet gelneje. Ine, iki sany kepje. Heriň birini alýan. Hana, ýorunjanyň aňyrsyndaky peli depip gül ýaly edip beriň maňa. Bor, bor. Aý, daýza, men-ä synada geçemok. A synada geçmeseň dostuň bolup, bir adama kömekleşseň, şu ýeri çaltrak dynarsyňyz işden. Bar, bar, bar. Agaý, nätdiň? Nätdiň diýip gele-gelmän ellerine pil tutduryp goýbererdiňler gyzyl. Buýran ýumşuňy agyr görüp gaçyp gidiberseler nätjek? Goý, nirä gaçyp gitdiler gyz? Sen ýaly boýly syratly gelinem heý taşlap giderlermi? Goýsana gyzym. Goýsana ogly. Ynha işläp çykýasak gelerler welin şu ýylym-ýylym edip öňlerinden çyksaň nädersiň ýöne syçan gören pişik ýaly ýöne myrlap çykdyrsalar. Ondan haýsy iş buýursaň ýöne ylgabererler. Birhili göwnüme gaçyp gidäýjek däl-le şu. Ezilmesin oň üçin. Gök ýalygyň sowugy. Goý aglama, aýyp bor. Ýarsyz galmaz gowugy. Aý nätmeýin-dä. Adam pahyr göwni güman etýä-dä. Bir özi bir ýumşak, sähraýy, sypaýy, bir üýtgeşik adam eken-dä. Bir göwnüme bolmasa gaçyp gidäýjek ýaly bolup dur şo. Dogry aýdýaň goňşy jora, dogry aýdýaň. Senem oturybildiň. Göwnüň giden bolsa, sen şoňa baraý. Şeýlemi? Seret oň işleýşine. Öz-ä gurşun guýlan kelek ýaly işeňňir ýigide meňzeýär. Ýumşak ýigit eken-le gyzam. Hawa, tüweleme, tüweleme. Bellaň eline gelşip dur gyz. Hä. Bizem agyz eýdip-beýdip bir başardygymyzdan synlap göreli. Olam bir hojalygy saklamaly ahyry. Onuňam-a dogry welin ýöne şu gaçyp gidäýmesin birden gyňa. Gitjek ýeri bolmaz, arkaýynja bol. Heý, şundanam bir synag bormy? Ýer depmedenem bir synag bormy, how? Gaty gowy synag, saňa geregem şu. Arty sany kep tokly üçin men kän ýok diýsene. Oňam-a bir agsak, how, oňam-a bir agsak. Diliňi alma how, şony men çalşyp beräýerin şony. Ýene synag diý. Dur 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 dur. Dur az dur. Ha pil maňa. Kepçe. Iki gulakly kepçe. Anasını. Kepçe. Aý. Bilip tapdylar ha kepçeyi da. Aý ýaňky aýaly halamadym aý. Bin ygawy aýal eken. Gaýrat et goja gaýrat et. Gaýrat galmady o. Sen Şu aýaly halamadym. Ýaman ony et, muny et, muny beýdip et, muny eýdip et. Beý diýme how, beý diýme, ýuwaşrak bol. How, sen armasyny berseň bolýa, özüm işleýän, baryny özüm depýän, giderin şu meýdany özüm depjek. Ber, belki gurçuk, gurçuklaram bardyr, hä? Belki ýapragam ýygnap bermezdir gurçuklaryna. Onam, onam iş ederin men. Özüm armasyny berseň bolýa, hemmesini işlärin. Gaýrat et goja, gaýrat et, bilýäň-ä sen. Aý boldy. Men-ä dynç aljak. Bolýa goja sen dynç al. Bu taýa birazjyk otur. Galanyny men özüm depýän. Hä, depibe, depibe. Sen öýlenersiň. Sen öýlenersiň. Hä, berekella, berekella, dep. Bök, dep, bök. Aý berekella, bök. Ýene bir bök. Aý berekella, sen öýlenersiň. Olara çaý zat bermäýinmi gaý? Otursana Zirada-da bir çaý bolmaly. Aga ýa-da bir depik gelýär olar. Goý, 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 goý. Boldy. Tüweleme ýeriňizem azaldyk boldy indi. Aý gül ýaly etdik tüweleme ýeri dogry näme gül ýaly boldy. Hakyky daýhan ýigit boldy. Neme ýene näme ýumşuňyz bolsa biz taýyndyr aýdyp bermeli arkaýyn aýdyp bermeli. Işe gutarma barmy näme? Hana, bir on-on bäş sany neme bar, goýun bar, geçi bar, göleli sygyr bar, öküzçe bar. Onsoň on-on bäş sany moýmudyklap berenje bir indükler bar. Şolary iým bermeli, hawa. Iým bermelimi? Ha. Gelneje, bu goýnuňyz diýýän. Ýorunja iýýämi ýa çaýyr iýýämi? Aý, ikisinem iýýän. Ikisinem iýýämi? Onda ýorunja gurjalanam iýendir. Waý, iýýä, gowy görýän zatda. Hä, ýorunja gurjalanam iýýän bolsaň, diýmek haky içmeli-ow. Waý, çaýyram iýýä, otam iýýä, ýorunjaň pürçüjeginem, tordam iýýä, yzyndanam kola içýä. Hä, neme, gurçuk saklaňokmy sen, hä? Hä, belki gurçuk saklaýaňdyr. Men öýe gidip tutdan ýaprak ýygnap, gurçugyny bereýin. Gurçuk, gurçuk alaý, gurçuk ýaňaý, ýaprak. Beýtmesene ho-ow, inim, jana jan inim, beýtme! O toba. Agaý, näme boldy gyz muňa? Toba däl. Agaý, näme boldy diýip sen hamala özüňde müýn ýok-da, sen däldiretdiň olary. Şuny ýalam bir synag bormy gyz? Goý, synag bor-da, şu synagyň gowusy. Pyçagyň ugruna sygyr döwme ahyryn. Näme ol kakasy tutdurarmy ony? Boldy dagy näme seň gapyňda işleýän hyzmatkäriňmi gyz? Goý, işlesinler-dä synag. Agaý, synadyň boldy-da. Waý, otursana. Hemme işi özüm etýän, ýerem depýän, otam ýygýan, goýunlaram iýmitleýän, beýtme how. Birden gidiberseler näme etjek? Ýaý, waý, nirä gitdiler? Agaý, onda oň durmuşa çykýan menmi ýa sen? Waý, sen dogan, sen çykawer. Boldy-da onda synaň, goý-da. Gymmat jora goňşy. Bor-la-gaý, menem bir zat soraýyn-da. Bor öýkeleme-de beýtme-dä, Gymmat goňşy-da. Soraýyn-da. Sora, sora. Neme, Aşyr däde? O nirden o seň dädeň bolýar, dädeň bolsa, sen oňa durmuşa çykjak bolup dursuň-a. Aşyr daýy. Beterinden beterini aýdýar-da. Daýym şo. Gyz onda näme diýeýin men oňa? Daýy daýy daýy. Otur, diýiber. Neme, Aşyr. Ahyr üstüne bar. Men sizden bir zat soraýyn-da. Soraň Bossan gelin, soraň. Şu bir bakyşda dörýän söýgä siz Nähili barýaň? Men ynanýan şoňa Bossan gelin. Men ynanýan-da şoňa. Meň başymdan geçip dur şu zatlar şoň üçinem ýürejigim bilen ynanýan. Söýgüdir dostlugyň durmuşyň täji. Tapyşmak süýjüdir aýralyk ajy. Ajysyz süýji ýok, dikensiz gül ýok. Gül yşgynda saýramadyk bilbil ýok. Bossan Haý, haý, tüweleme, tüweleme. Gep söýgä ýeten bolsa, onda synag gutardy Bossan goňşy jora. Aý, berekella, daýza! Hoja takyr ýegen! Sür takyr düwmäňe şükür. Toý sähedini belläýsek nädýä? Juda gowy bolar, ony näme ajylar? Toýy bellemeli bolýar-da. Nädip, näme bilen? Aý, tans oýnap, aýdym aýdyp, häk aýdanmana, pyrlan diýdim-ä. Hawa. Geldi-de şu wagty. Pyrlanmagyň wagty geldi, wagty. Goýun geçi ählisi bar. Şahysy bar şahysym bar. Aşyr dedeň toýun sowup ýeňňejan. Agyrsynda toklusy bar. Aşyr dedeň toýun sowup jan ýeňňe ýeňňejan. Agyrsynda toklusy bar. Iňňe iňňe ujy diňňe Eje seniň adyň. Sözledäýmesen, gyzyn bermez ýeser ýöne. Agasynyň ady Balkan. Toýlarda telpegin silker. Altmyşynda agtyk söýüp aşyr täze dädem aşyr. Ýetmişde ýel bolup ýelken. Altmyşynda agtyk söýüp aşyr täze jan agam. Ýetmişde ýel bolup ýelken. Söz aýtmagyň täri bardyr, Her geliniň näzi bardyr. Sözlerini sowuk görme, Ýüreginde közi bardyr. Sözlerini sowuk görme, jan oglan, jan oglan, Ýüreginde közi bardyr. Dillene ýar dillenedir. Towar zülpi tellenedir. Bossan gelini messan barsa, Jany toý sähedi bellenedir. Aý, bossan gelini messan barsa, Aý, jany toý sähedi bellenedir. Çopan oglan, çopan oglan, Topar goýun bakan oglan. Gyş geçirip ýaza ýetip, Jan oglan bahardan bagt tapan oglan. Gyş geçirip.